Salam qadirli doğanlar, sağaman oturupsılarmı? Online yığınağımıza hoş geldinizler. Doğanlar, bugün sizler bilen iman barada gurrun etmek islimen. İman bu neme? İman bu görünmeyen zatlara umut bağlamak deyip yazılan kitapta başkaça aytsak, görünmeyen zatları görmek demekliği anladıdı. Nähili görmek, fiziki gözler bilen değil doğanlar, ruhu gözler bilen görünmeyen zatları görmeklik demeyi anladıdı. İman şodur. Görünmeyen zatlara iman edip olmaydı. Görüyen zatını eyyem sen görüp durupsan gözlerin bilen. Ama görünmeyen Hudaya değişti olan ruhu dünyadaki zatları görüp bilmeklik bu iman demekliği anladıdı. İman görünmeyen zatları görmekliktir. Gelinler doğanlar, bu temamızı gurrun edip başlamazdan ozal, katı giyiniş bir tema bu. Hudayın sözünden esas açar olan ayatları okalım. Evrilere yazılan hatın 11. babının 1. 3. ayatlarından başlayman doğanlar. Hemmenizler Hudayın sözünü açınlar, elinizlerde mukaddes kitap var olsa bu ayatları men bilen belelikte okanlar. İman umut ediyen zatlarımıza bil bağlamak ve görünmeyen zatlarımıza inanmaktır. Ata-babalarımız iman arkalı Hudayı hoşnut ettiler. Biz alem cahanın Hudayın buyruğu bilen yaradılandığına, şeyle hem görünen zatların görünmeyen zatlardan dörendiğine iman arkalı düşünüyoruz deyilip yazılan. Doğanlar seyredin. İman umut ediyen zatlarımıza bil bağlamak, görünmeyen zatlara inanmaktır. Göze görünmeyen zatlara inanmaktır. Ata-babalarımız iman arkalı Hudayı hoşnut ettiler. Nähili olar Hudayı hoşnut edip yaşadılar doğanlar? Olar bir zada inanattılar. Bütün bizim gözümüz bilen görüp duran alem cahanımız, bütün gözümüz bilen görüp duran bu maddi dünyamız, bütün yaratılış görünmeyen zatlardan döredlendiğine inandılar ve özleri de şu görünmeyen zatlara, başka aydanımızda ruhu gözleri bilen görünmeyen zatları görüp şuna umut bağlap şeyle iman bilen yaşadılar ve Hudayı hoşnut ettiler. Şimdi seyredin, Hudayı hoşnut edip yaşamalı olsak iman bilen bizler, hazır təzə əhd dövründeki imanlılar, bizler hem edil ata-babalarımız yalı göze görünmeyen zatları iman edip yaşamalı, umut bağlap yaşamalı ve görünen zatların hemmesi görünmeyen zatlardan dörenliğini, yani başka çaydan vaktimizde göze görünmeyen Huday bütün göze görünen zatları yarattı. Bizler şu göze görünmeyen Hudaya onu görüp yaşamız, onun padişahlığını, göze görünmeyen zatlara umut bağlap yaşasak şu iman bilen yaşaganımız oladı. Bu zatları qarab otursan doğanlar hakikattan ne derecede hazırki dövrün imanlıları Hudayı nähili hoşnut etmeliğini bilmemiz. Hazırki dövrdeki imanlılar dine gözünün gören zadına inanadılar ve imanı dine maddi dünya bilen, göze görünen bu dünya bilen bağlıdılar. Huday'a iman ediyen olsam, onda bu dünyadaki yaşayışım yaxşı olmalı. Bu dünyadaki yaşayışımda men imanın nemesini, meyvelerini görmeli. Menin imanım bu dünyada bir zatlara eyeb olmalı. Yok. Ata-babalarımızda böyle fikir yoktu. Ata-babalarımız görünmeyen Hudayın padişahlığını görüp, ona umut bağlap, onun için yaşap, hemme zat olar kalı yaradıldı. Şol padişalıkta bizlerin geleceğimiz, hazırki dünyamız, şol padişalık için yaşımız deyip, şol iman bilen yaşayan ata-babalarımız şeydip Hudayı hoşnut ettiler. Gelinler devam ettireli. Evrilere yazılan hatta yine de 11. babın, şol babın 13. ayadından 16. ayadına çenli yine de giyinişleyin bize köp misallar ayladı. Bu adamların hemmesi en sonki demine çenli Hudaya iman edip yaşadılar. Onlar vada edilen yurda qovuşmasalarda ol yeri uzaktan görüp şahatlandılar. Özlerinin yeryüzünde gelmişek hem
yattıklarına boyun aldılar. Gelmişekdiklerine boyun alayan adamlar özlerinin bir vatan aktaryandıklarını aydın görkeziyerler. Eğer onlar çıkıp qaydan yurtlarını küyseyen bolsadılar, onda ızlarına dolanmağın alacını tapardılar. Emma onlar has qovusunu, yağını gökteki vatanı arzu ediyerdiler. Şonun için Huday özünü onların Huday deyip adlandırmaktan utanmayar. Huday hatta onlar üçün bir şəhər tayinladı. Evrelere yazılan hat 11. bab 13-16. ayatlar. Bu ayatlarda da seredin has giyinişleyin aydiya. Bütün mukaddes kitabımızda, elimizdeki mukaddes kitaptaki bizim günümüze çenli yaşap geçen köne əxdə olsun, təzə əxdə olsun, bütün iman kahramanları, yani Hudaya iman edip yaşayan adamlar en sonki demine çenli Hudaya iman edip yaşadılar. Onlar vada edilen yurda qovuşmasalarda. Vada edilen yurt bu Hudayın padişalığı, Hudayın cenneti. Ol fiziki taydan onlar vada edilen yurda yankı cennete ente girmeseler hem, ona qovuşmasalar hem, ol Hudayın padişalığını, Hudayın cennetini onlar uzaktan görüp şatlandılar. Nehil gözüyle gördüler. Uzaktan göze görünyen bir zattı mı? Yok, ol fiziki gözler vardı görün giden yok. Onlar ruhu gözleri bilen uzaktan Hudayın onlar için tayyarlan padişalığını, Hudayın onlar için tayyarlan şəhərini, təzə İrüsalimi, Hudayın cennetini onlar uzaktan ruhu gözleri bilen gördüler ve şatlandılar. Entek gözleri barmadı ol yere. Ama uzaktan görüp şatlandılar. Şunun için onlar özlerine yeryüzünde, bu dünyada gelmişek, özlerini bir yat deyip hasapladılar. Nem için sebebi bu yurtta, bu göze görünen dünyada biz gelmişek, biz bir yat, mihmanyalı, bizim bakı vatanımızı biz uzaktan iman ile görüyəz. Biz şu yere tarap hareket ediyəz, şunun için yaşayaz deyip özünü şeyle hasapladılar, yankı iman kahramanları. Gelmişekdiklerini boyun aldılar. Özlerine bir vatan aktaryandıklarını görkeziyediler bunu etmek bilen. Nehili vatanı aktarmaktı? Gökteki vatanı aktaryaş. Onun için biz bu yerde gelmişek deyip şol ediyen yaşayışı bilen olar şunu görkeziyediler. Olar özlerine bir vatan aktaryandıklarını aydın görkeziyediler. Eğer diye olar çıkıp qaydan yurtlarına, biliyeniz köne əq dövründe, peygamberlerin dövründe, Resulların dövründe öz ata vatanını, yurdundan cida düşenler, yurdunu terk edenler, bütün dünyaya yayrap giden imanlılar, onlar eğer bir yurt aktaryan olsalar bu dünyada, küyseyen olsalar bir yurdu, onda izlarına dolanmağın alacını tapardılar diye. Onlar qaydıp öz ata vatanına dolanıp gelmeye bilerdiler, yolunu tapardılar. Ama onlar has qovusunu yağını gökteki vatanı arzu ediyerdiler. Şunun için bu dünyada hiçbir vatan, yurt deyip özünü bu dünyadaki maddi zatları bilen, bu dünya bilen bağlamayadılar. Onlar dünya gözlerini şol uzaktan görüyen, ruhu gözleri bilen görüyen yurduna, yüreğini hem şona bağlayadılar, baylığını hem şotayda toplayadılar, imanını, geleceğini hem mezadını şol gelecekteki vatanına, gökteki vatanına gönüktürüyediler. Şunun için Huday onlara diye, onların Hudayı deyip özünü adlandırmaktan utanmadı. Ne için? Sebebi onlar Hudayın vatanını, Hudayın huzurunu, Hudayın cennetini onu küyseyediler. Ol yere yetmek için yaşayadılar. Ol gökteki padişalığı için bu dünyada yaşayadılar ve özlerini şeyle yat musafir hasaplayadılar. Yürekleri şol gökteki cennete bağlıdı. Ve şunun için Huday onlar için hem diye bir şəhər tayyarladı. Sebebi onlar utanmadı, beğendi. Meni hoşnut ediyor bu adamlar. Bu adamlar öz yüreğini, aklını, düşüncesini bu dünyaya bağlamadı. Gökteki menin vatanımı, menin şəhərimi, menin bakiyetimi, menin padişalığımı küyseyen adamlar deyip Hudayam onlardan hoşnut oldu ve beğendi. Şey deyip onlar Hudaya hoşnut ettiler, iman arkalı. Hayran kaldıryan zat. Onların hiçbir yerde ol cennete girmediler. Ama entek girmediler. Ama onlar onu uzaktan ruhu gözleri bilen gördüler. Doğanlar görünmeyen zatları görmeklik bu imandır. Yine de bir neçə ayetleri okuyan Rimlilere yazılan hat 8. bab 24. ayet.
Biz halas edilenimiz üçün indi bu umidimiz vardır. Yöne göze görünüp duran umid asla umid değildir. Görüp duran zadına umid bağlayan var mı neme? Biz halas edilenliğimiz üçün bizde umid var. Görüp duran zadımıza değil, görüp duran zatlarımıza umid bağlamak bu umid değil. Görmeyen zatlarımıza, entek görmedik, fiziki gözlerimiz bilen görmedik zatlarımıza umid bağlayarız. Çünkü biz halas olduk. Başka aydanan vaxtında bizim ruhu gözlerimiz açıldı. Kör olan ruhu gözlerimiz indi bir zatlar görüp başlaya. Göze görünmeyen zatlar görüp başlaya. Şol göze görünmeyen dünya, yani Hudayın padşalığı üçün hem yaşap başlaya. Korintoslarda, 2. Korintoslar 4. bab 18. ayette. Biz nazarımızı görünen zatlara değil de görünmeyen zatlara dikeriz. Sebebi görünen zatlar vaktlayın, görünmeyen zatlar bolsa bakıdır. Nazarımızı. Doğanlar fiziki gözler bilen nazarını bir zata diksen, şol zat belli bir zat bolmalı. Göze görünen bir zat olmalı. Şonu maksat edip koyan ve bütün ünlüsünü, bütün nazarını şona sallayan, görünen bir zata. Bu yerde nazarımızı görünmeyen zatlara, görünen zatlara değil de görünmeyen zatlara dikeriz. Sebep görünen zatlar vaktlayın görünmeyenleri olsanın bakıdır diye. Onda nehili gözleri, fiziki gözleri görünmeyen zada nazarını salıp bolayam fiziki gözler bilen. Yok. Bu ruhu gözler var arada görün ediliyor. Ruhu gözler yankı iman kahramanları yalı göze görünmeyen Hudayın padşalığına, göze görünmeyen Hudaya nazarımızı şona dikip, umidimizi hem şona bağlap, şeyle iman bilen yaşayaz. Bir gün şu yere bararız deyip. Ve şunun için yaşayaz. Nem için sebebi görünmeyen gözlerimiz bir zada görüye. Bu görünmeyen dünya vaktlayın, görünmeyen dünya Hudayın padşalığı olsa bakıdır. Biz şol bakı padşalıkta yaşarız. Doğanlar yine iman eden adamın görüşü adatı adamların görüşünden tapavutludur. Adatı adamlar dine fiziki gözü bilen görüyor. Fiziki gözü bilen görüyen zatına ananya, fiziki gözü bilen görüyen zatları şunu hakikat deyip hesaplayarlar. Ama iman eden adamlar iki hili görüşe eyedirler. Onlar fiziki görüşe de eyedirler. Ruhu gözleri de vardır onların. Ruhu zatları, adatı adamların gözüyle görüp bilmeyen zatları da Hudaya iman eden adamlar ruhu gözleri bilen görmelidir. Eğer ruhu gözleri bilen görmeyen adam olsa, özünü imanlı deyip hesaplayan olsa, onda ol adam imanlı değildir, entek ruhu gözleri kördür. Gelin doğanlar yine de Yahya'nın hoş havarı 8. bab 56. ayette beni hayran kaldıran bir zat var. Hemmemizin imanlıların atası deyip hesaplanan İbrahim peygamber vardı görün var. İsa İbrahim peygamber varada görün edilen vaktinde fariseyler, dindar adamlar biz İbrahim'in nesli deyip görün eden vaktlarında İsa şeyle diye. Atanız İbrahim menin gelecek günüme karışıp şatlanyardı. Ol şol günü görüp juda begende diye. İbrahim'i biliyeniz İbrahim peygamber bir neçe min yıl İsa'dan ozal yaşadı. İsa bu sözleri aydan vaktinde yankı İsa'nı eşitip duran halayık adamların toplumu, dindarlar, fariseyler, her hili adamlar vardı. Onlar katı kahara mindiler. İsa atanız İbrahim menin gelecek günüme karışıp şatlanyardı. Ol şol günü görüp juda begende diye. Onlar son kahara gelip entek 50 yaşına yetmedik sen İbrahim'i ne edip gördün deyip kaharlandılar. Ama İsa neme diyedi? İbrahim menin yere gelip geleceğimi, adam keşfine girip yere geleceğimi, Hudayın oğlu olup yere geleceğimi İbrahim peygamber uzaktan gördü diye. Ve gördü de gelecek günün karışıp şahatlandı, şol günün geleceğine şahatlandı. Ol şol günü gördü yerine yeteceğini. İsa'nın adam keşfine girip yere gelecekliğini görüp diye, juda begende diye. Doğanlar bir neçe min yıl
ozal, nädip öňüňdeki boljak wakalary görüp bilýän, nähili göz bilen görüp bilýän. Siz düşünýänsiňiz muňa. Fiziki gözler görüp bilmeýär. Sebäbi fiziki gözleri Ibrahimyň bir näçe müň ýyl öňü görüp bilmeýär. Ol ruhu gözleri bilen İsa'nın yere geljegini gördü ve ol günüň gelendigini görüp juda begendi. Sereden imanlı adamlar. Ibrahim peýgamberiň durmuşunda görýäňiz ol Hudaýy tanamaýardy, bir buğutparas halktandy. Hudaýyň kimligini bilmeýärdi. Emma Hudaý onu ataň öýüne taşlada çık meniň görkezýän ýurduma git diýen wagtynda ol hiç bir zady görmedi. Hiç bir zady ol Hudaýy tanamaýardy. Ol öň imanly da däldi. Onuň elinde mukaddes ýazgylar hem ýokdy. Umuman aýdan wagtynda hak Hudaýy tanamaýardy Ibrahim. Emma diňe onuň sözüne, Hudaýyň sözüne we wagdalaryna inandy ve göze görünmeyen bu wagdalary eýýäm ýerine ýetjekdigini öňünden gördü. Hudaý oňa sana bir yer bererin, sana nesil bererin, seniň çağalaryň deňiziň çägesi ýaly, asman ýyldızlary ýaly seniň neslin köpeler, seniň nesliňden bütün halklar bereket tapar diýip İsa barada wada berdi. Bu zatlaryň hemmesini Ibrahim peýgamber ruhu gözleri bilen göze görünmeyen zatlary iman arkaly gördü ve ona umit bağladı. Ve juda begenip şatlandı. Ine iman edýän adam ruhu gözleri bilen göze görünmeyen zatlary görýärdi oňlar. Yine de mukaddes kitapta köp yerlerde misallar var. Gelin bu misallaryň her birine degip geçeli ve şol bir wagtda özümüziň iman durmuşumuzy oýlanalyň doganlar. Bizim gözlerimiz bugün näme zatlary görýär? Bizim gözlerimiz iki hili görüşe sahipmi? İki hili görüşe eýemi biz? Bizim ruhu gözlerimiz ve fiziki gözlerimiz gowy görýärmi? Ruhu gözlerimiz bilen göze görünmeýän Hudaýyň padşalygyny görýäsmi? Ve Hudaýy biz iman arkaly hoşnut edýäsmi? İman arkaly hoşnut etmek üçin yankı köne peýgamberler ýaly bu dünýäde özüňizi wagtlaýyn gelmişek ýaly ýaşap, bu dünýädäki bütün güjür gaýratyňyzy, akyl düşünjeňizi, bar mal mülküňizi, bütün eýe bolan zadyňyzy göze görünmeýän Hudaýyň padşalygy üçin ýaşap başlanyňyzda, şonda Hudaý sizden hoşnut bolýar. Şonda Hudaý sizden razı bolýar. Hudaý şonda size meniň oglum, meniň gyzym diýip aýtmaktan utanmaýar. Sebäbi siz göze görünmeýän Hudaýyň padşalygy üçin ýaşaýaňyz, Hudaýyň padşalygyna degişli bolan zatlary görýäňiz. Doganlar Kodus kitapda 2-nji padşalarda 2-nji bab 9-15-nji ayatda İlyas peýgamber bilen Elisha peýgamber arasında bir waka bolup geçýär. Gelin bunu okalyň, bu yerden de bir zatlar öwreneliň. Ýerdan derýasyndan geçenlerinden soň İlyas peýgamber Elisha Hudaýyň meni ýanyňdan alyp gitmezinden öň menden isleýän zadyny sora diýdi. Elisha seniň iziňi ýörederim ýaly maňa öz ruhuňdan 2 esse artyk ruh ber diýdi. İlyas peýgamber kän zat dilediň. Emma muňa garamazdan eger sen meniň öz ýanyňdan göterilip barýanymy görseň, diňe şonda dilegin kabul bolar. Eger de meni görüp bilmeseň, onda dilegin bitmez diýdi. Olar gürleşip gidip barýarkalar, birdenke alaw atlaryna tirkelen alaw söweş arabasy olary biri-birinden aýyrýar. İlyas harasat bilen göge göterilýär. İlyas peýgambere seredip, "Ey atam, atam, Israýlyň söweş arabalary bilen söweş arabaly eskerleri" diýip bar sesi bilen gıýgyrýar. Şondan soň İlyas peýgamberi hiç haçan görmedi. Elisha öz eşiklerini yırtıp ikiye böldü. Onsoň İlyas'tan kaçıp kalan donu alıp izine gidip Iyerdanyň kenarında durdu. Ol İlyas'tan kaçıp kalan donu aldı da suva urup, "Hany İlyasyň Hudaýy, Reb nirede?" diýip gıýgyrdy. Elisha donu suva uran badyna su bölünüp iki tarafa çekildi ve Elisha
kenarın beyleki tarapına geçti. Yerihondaki peygamberler toparı Eliaşa'nı bir menzil yerden görüp İlyas'ın ruhu Elişa'da deyiştiler. Onsoň olar Eliaşa'nın öňünden çıkıp ona tazım ettiler. 2. Padşalyk 2. bab 9-15 ayatlar. Doğanlar bu yerdeki bolan vakaga seredin. İlyas peygamberin bu dünyadan gitmeli wagty olayladı. İlyas peygamber özünün diri göge alınjakdygyny bilýärdi. Ve men diye senin araňdan, senden uzaklaşmazdan ozal, menden näme dilegin bar olsa dile deyip Eliaşa'dan soradı. Eliaşa olsa, İlyas'a, senin izini dolandırarım yalı, sende bar olan ruhun 2 essesini bana berdiydi. İlyas peygamber, atı köp zat diledin diye. Ama o dilegi İlyas'ın berip bilmeyecekliğini İlyas gönümel aytmasa da ona düşündürdü. Özümdeki bar olan ruhun 2 essesini sana vermek menin elimde değil deyip düşündürdü şu yerde görseniz. Ol näme diýdi? Gaty kän zat diledin. Emma muňa garamazdan, eger sen menin diye göge göterilip barýanymy gözleriň bilen görseň, şonda dilegin kabul bolar. Eger de menin görüp bilmeseň göge göterilýändigimi, onda senin dilegin bitmez diye. Bu diýmek bilen senin gözlerin göze görünmeýän Hudaýyň padşalygyny, yani Hudaýa degişli olan güýji Hudaýy görüp bilmese, onda senin dilegin yerine yetmez. Onda sen menin izimi dolandırıban bilmersin, mende bar olan ruha eýede bolup bilmersin. Hudaýyň ruhu senin gözlerini açmalı. Göze görünmeýän zatları sen görmege başlamalı. Diýişi ýaly da birdenke hasrat bilen alow atlara tirkelen alow söweş arabalary gelip İlyas'ı göge tarap, diriligine göge at arabalaryna mindirip alıp gitti. Bunun izinden Eliaşa göge seredip İlyas'ın göge äkidilýändigini, gökten bu ot bilen yanıp duran araba atları gelip onu alıp gidýänligini gözleri bilen gören wagtynda gıyırmağa başladı. Atam İsrail'in söweş arabalary bilen söweş arabalı eskerleri deyip gıyırdı. Bunu gören wagtynda yankı Eliaşa'nın arzu islegi amala açtı. Ve ol geldi de gahar bilen İlyas gittiğinde men näme edeýin? Han Hudaýyň İlyas'ın Hudaýy rep nirede deyip yankı İlyas'ın köyüne doğunu bilen Yardan deryasyna uran wagtynda derýanyň suwy 2 bölündü. Eýa mucizalary görüp edip başladı. Yankı güýje eýe bolanlygyny görüp başladı. Näme diye? Yerihodaky peygamberler toparı Eliaşa'nı bir menzil yerden görüp olar näme diýdiler? Elias'ın ruhu Eliaşa'nın üstündedir deyip olar gördüler. Diýmek ki şol yerde Eliaşa'nın ruhu gözleri açıldı. Göze görünmeyen Hudaýyň güýjüni, onun goşununy, onun söweş arabalaryny, göze görünmeyen dünýäni Eliaşa görüp başladı. Ve şeýdip ol İlyas peýgamberin izini dowam ettirdi ve İlyas peýgamberin eden mucizalarından da beýik mucizalary etmege başladı Eliaşa. Eliaşa'nın durmuşu gaty, gyzykly doganlar. Ve bir yerde görýäňiz ondan soň Eliaşa peýgamber köp mucizalar, alamatlar görkezenden soň ol geldi de Siriýanyň goşuny olary ähli dumlu duşdan gurşap alan wagtynda Eliaşa'nın hyzmatkary nähili howsala düşüp bizi daş döwlekden gurşap aldylar, indi näme ederiz diýip orka oturan wagtynda Eliaşa Hudaýa menin hyzmatkarymyň gözlerini aç, ol göze görünmeýän Hudaýyň ot içinde gelýän atlı arabalı goşunlaryny gözleri bilen görsün, onun gözlerini aç deyip dile getdi. Ve şol yerde Eliaşa'nın hyzmatkarynyň ruhu gözleri açıldı da beýik Hudaýyň goşununy ve güýjüni gördü. Şonda Eliaşa şeýle diýdi: "Biziň bilen bolanlar bize karşı çykýanlardan has köpdür, gorkma" diýdi. Biziň bilen bolanlar, biziň tarapymyzda bolanlar. Kim biziň tarapymyzda? Şol göze görünmeýän Hudaýyň goşuny,
Hudaýyň ot içinde gelýän eskerleri ve onun perişteleri, yankı atlı, yanıp duran atlı ve arabalı gelýän Hudaýyň goşununy bu dünýäge aýyt bolmadyk, bu dünýäge degişli bolmadyk. Bu güýjü, bu diri Hudaýyň söweşýän güýjüni yankı İlyaşanyň hyzmatkarynyň hem gözleri açıldı da görmäne başlady. Şonuň üçin doganlar, serediň biziň hem gözümüz, ruhu gözlerimizin açılmagy yaman wajypdyr. Eger ruhu gözlerimiz açılmayan olsa, onda biz bu dünyadaki görmeli zatlarımızı görüp bilmeyiz. Ve hemişe durmuşumuzda nähili ýagdaý yüze çıkanda da bize ähli ýagdaýlarda lapy keç olup, gynanyp ýöreýänimiziň bir sebebi biz ruhu gözlerimiz bilen bize bu dünyada bir topar zatlardan gorkýas. Yankı İlyaşanyň hyzmatkary ýaly biziň ruhu gözlerimiz açılmalı. Hudaýyň güýjüni, gudratyny, Hudaýyň goşununy, Hudaýyň biziň bilenligini görüp bilmek üçin biziň ruhu gözlerimiz diri Hudaýy görmeli. Ine iman durmuşy şodur. Ähli ýagdaýda ýoksuzlukmy, işsizlikmi, keselçilikmi, nähili ýagdaý yüze çıkanda da bu ýagdaýlaryň içinde biz göze görünmeýän Hudaýy görmeli. Ve ona umit bağlamalı, ona bil bağlamalı. Ve şu göze görünmeyen Hudaýymyzyň hoşnut etjek, onun göze görünmeyen padşalygy üçin yaşamalı biz imanlılar. Eger diňe bu dünýä üçin maddi zatlar görýän bir göze sahip olsaňyz, gadyrly doganlar, onda bize ruhtan doğulmaklyk gerektir. Onda bize ruhu gözlerimizin açılmagy üçin şifa gerektir. Yoksa biz özümüzi göze görünmeyen dünyanı görüp bilmeyen olsak, göze görünmeyen Hudaýy görüp bilmeyen olsak, onda bizim entek gözlerimiz açılmadı. Hudaý bizim her birimizin gözlerimizi açsın. Fiziki gözlerimiz değil, ruhu gözleri var da görünedi botyň, ruhu gözlerimizi açsın. Doganlar bu iman hayatyny nähili yaşamalı. Ýewreýlere yazılan hatta 12. babın 1-2 ayatlarında şeýle yazılan. Bizi şeýle köp şaýatlaryň gurşaýanlygy üçin päskelçilik döredýän her hili ýükü we boynumuzdan yapışan günäleri taşlalyň da öňümizde duran ýaryşda sabırlyk bilen ylgalyň. Gelin gözümüzü imanımızın gözbaşçısı ve kämilleştiricisi İsa dikeliň. Ol geljektäki şatlyğa gowuşmak üçin maskaraçılığı hiç sayıp haştaky ölüme döz geldi ve Hudaýyň tagtynyň sagynda oturdu. Doganlar, iman hayatı yine gözümüzü bir zada dikmeli. İmanımızın gözbaşçısı olan İsa Mesih'e dikmeli. Seredin köp şaýatlıklar var. Şaýatlıklar nirde var? Yankı Ýewreýlere yazılan hat 11. babında bütün iman gahrimanlarının şaýatlıkları var. Olar nähili ýaşady? Olar göze görünmeýän Hudaýyň padşalygyna gördüler. Ona bil bağladılar. Şol padşalyk üçin ýaşadylar ve ol padşalykda yeriniň barlygyna, şol yerde baky watanyň barlygyna yürekleri bilen iman edip iň soňky demine çenli iman bilen ýaşadylar. Biz Hudaýa iman edýänler de şol imana sahip bolmaly ve şol iman bilen, şol duygular bilen, şol pikirler bilen, şol niyetimiz bilen ýaşamaly. Şonuň üçin şeýle ýaşap biz näme etmeli diýe, päskelçilik döredýän her hili ýükü ve boynumuzdan yapışan günäleri taşlalyň da öňümizde duran ýaryşda sabırsyzlyk bilen ylgalyň. Gözümüzü imanımızın gözbaşçısı, kämilleştiricisi İsa dikeliň. Gözümüz şoňa dikilsin, nazarımız. Ol diye haştaky maskaralaçılıklı ölüme döz geldi ve bu ölümü yeňdi. Ölümden direldi İsa ve Hudaýyň tagtynda, Hudaýyň sagynda oturdu. Şoňa gözüňizi dikin. Yoksa iman bilen ýaşap bilmeýäňiz. İsaga bütün ünüsüňizi, bütün gözüňizi İsaga dikin doganlar. Eger gözüňizi imanımızın ön başçısı İsa'ga dikmesek, onda biz imandan däneriz. İmanda yıkılarız ve imanda biz ilerlep bilmeyiz doganlar. İsa şeýle diýdi, öz izine ermek isteyen adamlara eline gazalı alıp diye, azalı alıp, yani yer sürüyen sahtı diyes biz ona. Şonu alıp diye
izine seyreden adamdan diye Hudaýyň padşalygına diye peýdasy ýokdur. Ona beýle adam münasip däldir. Bu diýmek näme diýmeklik? Şol eşegiň bolsun, öküziň bolsun arkasyna dakylýan, yer sürilýän azal, şonu eline alan wagtynda dogry sürmek üçin sen bütün nazaryny, bütün nämeňi, ünüsüňi dogry şol öňüňe bakmasaň, onda sen dogry ýeri sürüp bilmeýän. Eger sägelçe ýalňyşsaň, onda bütün zat nämeder, yer dogry sürülmeýär. Şonuň üçin azaly alan adam gönü öňüne seredip gidýär. Ol izine gapdala hiç bir ýere seretmeýär. İsa ýanky Ýewreýlerdäki ýazylan 12-nji babdaky ýazylan aýata baglaýar şunu. İmanymyzyň öň başçysy, göz başı ve kämelleşdiricisi bolan İsaga gözümüzü dikmesek, nazarımızı şoňa dikmesek, onda biziň imanymyz iman olmaz. Biz yıkılarız, hökman yıkılarız. Ve Hudaýyň padşalygyna münasibam bolmaýas, peýdamyzam bolmaýas. Çar tarafa seredip oturan bolsak. Ýadyňyza düşýän Petrus suwuň ýüzünde ýören wagtynda İsany görýär, suwuň ýüzünde ýörep gelýär, köliň içinde. Eger sen İsa bolsaň meni çağır diye, menem senin ýanyňa suwuň ýüzünde ýörep baraýyn diye. İsa da gel diye. Gemiden çıkıp bir neçe adım İsa seredip İsa'nın yanına baracak olup suwuň ýüzünde bir neçe adım ýöreýär. Birden diye daş döwregindäki tolkunlara, şemalyň sesine, ünüsünü bozup diye gapdalara, o eýlek-beýlek sereden wagtynda suwa çümýär. Näme üçin suwa çümdi? Sebäbi ol İsa'dan nazaryny, İsa'dan gözünü başka bir ýere sowdu. İsa'ny görmegi besetdi. İsa seretmegini besetdi. Şonda ol suwa çümdi ve meni halas et diýip gıýyrmana başlady. Bizim hayatda şeýle bolýar doganlar. Her hili ýagdaýlarda ýaşan wagtymyzda nazarymyzy İsa'ga dikmesek ve İsa'nın izinden gitmesek, onda bizem Petrus ýaly bu dünýäniň gaýgy aladalaryna, bu dünýäniň günälerine, bu dünýäge çümüp batkalygyna batyp galýarys. Ve neticede bizden hiçbir peýda bolmaýar Hudaýyň padşalygyna. Nazaryňyzy Hudaýa dikiň. İsa'ga, imanymyzyň öň başçysy İsa'ga dikiň. Gynanmaň. Az galdy. Çıdaň, sabr ediň. Soňuna çenli, iň soňky demiňize çenli Hudaýa iman edip, görünmeýän dünýäge umyt baglaň. Görünmeýän Hudaýyň padşalygy üçin iň soňky demiňize çenli ýaşaň. Şeýdip Hudaýa hoşnut edýäňiz ve imanınızı yaxşı zatda, yaxşı tamamlaň doganlar. İmanınızı yaxşı bir şekilde, doğru bir şekilde, iman bilen bu dünyadaki hayatınızı tamamlaň. Yaxşı başlanıňyz, entek yaxşı gutarjaklygıňyzy anlatmaya. Yaxşı başlayışyňyz ýaly, yaxşı da gutaryň. Ve şol ruhu gözleriňiz bilen görýän Hudaýyň padşalygynda sizin hem ýeriňiz bar. Şu taýa gelen wagtyňyzda Hudaý size berekella oğlum, berekella gyzym, bu dünýäde, pany dünýäde, wagtlaýyn, günäkär, 5 günlük dünýäde sen özüňi musapir we gelmişek gibi hasaplap ýaşadyň. Ve şol dünýäde de meniň padşalygymyň peýdasy üçin ýaşadyň. Şol dünýäde de meniň padşalygym össün diýip meniň üçin ýaşadyň. Gel meniň padşalygyma baky, meniň huzurumda mesken tut diýip aýtsyn siziň her biriňize doganlar. Maňa da şol zada aýtsyn. Doganlar, ýene de wagtymyz geçip barýar. Bu temany entek has giňiş gürrüň edýän soňky hepdedäki ýygnaklarymyzda da ve şu ýerde men häzir käbir aýatlary okajak. Mattanyň hoş habar 13-nji babdan 10-16-njy aýatlardan. Hudaý bizim aramızda da şeýle adamlar bar. Häzirki dünýäde de, döwürde de imanlar arasında şeýle adamlar var. Şol adamlaryň yüreklerine Hudaý şifa bersin diýip dilek edýän şu aýat okandan soň. Seredin, onsoň şagirdler İsa'dan näme üçin halka tymsallar bilen gürrüň berýärsiň diýip soradylar. Ol şeýle jogap berdi. Göğün padşalygynyň sırlaryna düşünme ukuýby size berildi, olara berilmedi. Kimde bar olsa ona yine berler, ondaki bol olar. Kimde yok olsa onun elindeki hem alınar. Meniň olara tımsallar bilen gürrüň bermegimiň sebäbi şudur. Olary seredýärler, ýöne görmeýärler. Dinleýärler, ýöne eşitmeýärler ve düşünmeýärler.
Şey dip İşayanın peygamberlik bilen aydan sözleri olarda bercay oluyor. Eşidip dursanız da hiç düşünmeyersiniz. Seredip dursanız da hiç anlamayarsınız. Bu halkın yüreği küteldi. Ya da başka aydanımızda qatadı. Kulakları ker açtı. Gözleri kapıldı. Yoksam gözleri bilen görüp, kulakları bilen eşiderdiler. Anları bilen anlap, mana tarap dolanardılar diye. Men hem onlara şifa vererdim. Emma siz nähili bağıtlı, sebebi gözleriniz görüye, kulaklarınız eşidiyer. Size doğrusunu aydiyarın. Köp peygamberler ve en çeme doğru adamlar sizin görüyerlerinizi görmek istediler. Emma görmediler. Sizin eşidiyenlerinizi eşitmek istediler, emma eşitmediler. Doğanlar, şu yerde seredin, nem için tımsallar bilen gürrün beriyen deyip şagirdler. İsa'dan soran vaktinde İsa nemediydi. Tımsallara düşünmek okuyubu size berildi. Göğün şalığının sırlarına düşünmek okuyubu size berildi. Kimde bar olsa ona berler, ondaki köp bolar. Kimde yok olsa onun elindeki hem ondan alınar. Olara tımsalları bilen gürrün bermegimin sebebi şudur. Oları seyrediyerler, yönü görmeyerler, dinleyerler, yönü eşitmeyerler, düşünmeyerler. Yine bir adamzadın, hazırki dövrdeki adamzadın yüreğini şeyle beyan ediyor. Tımsallar bilen gürrün berilmek demeklik budur doğanlar. Tımsal bu bir gizlilikte bir sır, bir zadın içinde koyulan bir sır. Emma diye siz bu gizli olan, yani bir zadın içinde saklanılan bu tımsallar arkalı aydılayan hakikatlara görüp, onu eşidip, anlarınız bilen ona düşünüp bilýäňiz sebebi size bu okuyup berildi. Bu okuyup näme? Bizim her birimiz İsa Mesih'e iman edenlerin ruhu gözleri, ruhu kulakları, anları açıldı. Şunun için biz gizli olan, sırlı olan tımsallar bilen aydılayan Hudaýyň padşalygynyň sırlarına gizli olsa da ruhu gözlerimiz bilen görüp, ruhu kulaklarımız bilen eşitmek okuyubumuz bar. Emma dünyada yok. Yönekey adamlarda bu okuyup yok doğanlar. Şunun için begenin Hudaýa minnettarlyk bildirin. Bizde dünyada yok olan bir zat var. Bu da Hudaýyň ulu bir merhameti. Aydanın gözümüz hem ruhu taraptan görüye, hem fizik taraptan. Kulağımız hem fiziki sesi, hem ruhu sesi eşidip biliye. Anımız hem gizli olan zatlara düşünüp, Hudaýyň padşalygynyň sırlarını görüp biliye. Sebebi bu okuyubu size berildi. Mukaddes ruh arkalı berildi. Eğer mukaddes ruhunuz yok olsa, onda siz bunu başarmayaňyz. Onda siz Hudaýa degişlem däl. Siz şol beýleki imanı yok adamlar ýaly birisiniz. Özüňizi barlap görüň doganlar. Seredin. İşaya peygamberin peygamberlik eden sözleri şeýle diýe. Eşidip dursanız da hiç düşünmeyersiniz, seyredip dursanız da hiç anlamayarsınız. Bu halkın yüreği küteldi. Eğer has düşünükle aytsak, bu halkın yüreği qatadı. Doğanlar yüreğin qatı olmağı, qatı yürek näme zady emele getirýär? Yüreği qatası halkın, onda onun kulağı ker açar, onda onun gözü kapılar. Ve an düşüncesi de yapılar. Bular hemmesi yüreğin qatılığında. Yüreğini Hudaý üçin açmadığı adam, yüreği bu dünyanın günahları bilen qatap giden, yüreği öyke kineden, yüreği qahar gazaptan, günahlardan dolu olan adamın ruhu gözleri görmeye, ruhu kulakları eşitmeye, ruhu an düşüncesi, ruhu zatları anlap düşünüp bilmeye. Sebebi yüreği qatakan adamın ýagdaýy şeýle. Bugünkü günde de köp adamlar, imanı deyip özünü hasaplap yürüyen adamlar, göze görünmeyen Hudaýyň padşalygyny görmeye, Hudaýyň sözüne düşünmeye, Hudaýyň sözüni eşitmek okuyubu yok. Hudaýa degişli zatları görüp bilmeyen adamlar var, özlerini imanlı hasaplaýarlar. Sebebi olaryň yürekleri qatadı.
Şol qatan yürekleriniz üçün tövbe edin. Hudaý sizin günahlarınızı bağışlasın. Ve ruhu gözleriniz açılsın. Ruhu kulaklarınız eşitmeye başlasın. Doğanlar, yine şu yerde näme diye köp qadymy doğru adamlar, doğruçul adamlar, peygamberlerin ençemesi İsa diye. Sizin fiziki gözleriniz de meni görüp otur diye şagirdlerine. Menin sözlerimi diye fiziki kulaklarınız bilen eşidip otursunuz. Emma bunu diye görmek, eşitmege köp peygamberler arzu edip bu dünyadan ötüp gittiler. Emma eşitmediler. Keşke biz şol döwürde yaşasakdy. İsa gelen wagtynda biz hem yaşasakdyk. Onu gözlerimiz bilen görsedik, onu kulaklarımız bilen eşitsedik deyip arzu edip ötüp gittiler bu dünyadan. Serdin doğanlar, bu gece gündüzde de şeyle, doluluğuna Hudaýyň sözü bizim elimizde. Vagiz ediliye, öğrediliye, bu sözleri eşitsem deyip arzu eden adamlar var. Ama gece gündüz öğrediliyen, vagiz ediliyen, gürrün ediliyen, okamak için elinize verilen sözlerin sizin için hiçbir kadr kımmatı olmayan olsa, onda siz şol yürek katayan adamlar halkyalı. Gözünüz bilen görýäňiz emma görmeýäňiz. Eşidýäňiz emma eşitmeýäňiz. Bu nähili? Aň düşünjäňiz hiçbir zada düşünüp bilmeýär. Sebäbi yüregiňiz gatady. Yüregiňizi yumşatsyın Hudaý ve siz de Hudaýy hoşnut edip ýaşaň doğanlar. Şonuň üçin meni hayran kaldıryan bir zat var. Ladukeya ýygnagyna şeýle zat aýdýar Hudaý. Ilham kitabynyň 3-nji babynyň 7-8 aýatlary. Ladukeya ýygnagy öz-özüne şeýle diýär. Olar ne ıssy ne sowuk, yumşak bolduğun üçün, ıssam däl, sowugam däl bir hili bolanlygyň üçün men seni tüýkürýän ağzymdan diýär. Keşke ıssy bolan bolsaň ya da keşke sowuk bolan bolsaň, sen ne sowuk ne ıssy diýär Hudaý. Ve öz-özüne şeýle diýärmiş Ladukeya ýygnagy. Men baýdyryn, baýa zada zar däldirin diýersiň. Aslında welin naglaç edeýin, betbaht, gedaý, kör we ýalaňaçdygyny bilmeýärsiň diýär. Gel, men sana maslahat bereýin. Baýar ýaly diye menden otda arassalanan altyny satyn al. Ýalaňaçdygyny, aýybyny örter ýaly menden ak egin eşik satyn al. Görüp biler ýalyň menden gözüň üçin melhem satyn al diye. Dona bu ýerde hemme zat ruhu manyda aýdylan. Aslında olar men baýdyryn hiç bir zada mätäç däldirin diýen wagtynda aslında da şeýle bolýar olar. Maddi tarapdan baý bolýar, hiç bir zada mätäç däl bolýarlar. Emma Hudaý şol maddi tarapdan baý men diýip oturan ýygnaga, hemme ýygnak diýende köpçülige, bizim hemmemize. Sen diye ne biçere naglaç edeýin, betbaht, gedaý ve kör ýalaňaçdygyny bir gör diye. Öz-özüňiň ýagdaýyny bir gör. Ruhu gözlerin kör senin. Bay olsan da. Pulun ışkında ılgap ýörsün. Ruhu gözlerin kör. Gel de menin yanımdan altın, otta arassalanan altın bu iman. Bayar ýaly bu imanı al, iman baylygyny al. Ýalaňaçdygyny, aýybyny örter ýaly diye İsa Mesih'deki täze eşigi giymenden aldanyň. Kör, ruhu gözlerin kör diye. Olary görmek üçün menden diye melhem satın al. Mukaddes ruhu al menden. Mukaddes ruh senin kör gözlerine şifa versin diye. Doğanlar, bizim köpümüz bu dünyada häzirki döwürde şeýle ýaşaýas. Öz halymyz, öz ruhu ýagdaýymyzy görüp bilmeýäs. İmanda men ya imansız ýaşaýanmy? Menin ruhu gözlerim, ruhu kulaklarım görýärmi, eşidýärmi? Deyip öz-özüňizi imandanmı, ýokmu barlap görüň doğanlar. Wagt gysga. Ve Hudaýa iman arkaly hoşnut edip ýaşaň. Hudaý sizin her biriňize pata bersin. Şol bir hatarda maňa da. Doğanlar, men bu dünyadaki iman ýaşaýyşymy, iman gözüm hemişe görüp dursun, iman kulaklarım, ruhu kulaklarım hemişe eşidip dursun. Ta İsa gelýänçe wepaly bolup galmak isteýän, arasalykda, päklikde ýaşap, onuň maňa beren
hizmetini doğruluğuna yerine getirip vepalı olmak isteyen. Menin üçün de dilek edin, özünüz üçün de dilek edin. Hudaý bizim hemmemize pata versin ve yine de duşançak, hoş sağ olun doğanlar. Amin.